Salam dostlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Rusça, Türkmençe söz dilimlerini öğreniriz. Gelin onda başlayalım. Введение. Введение. Giriş, Введение всеобщего 11-летнего обучения. Введение всеобщего 11-летнего обучения. ählumum 11 ýyllyk okuwy girizme. Введение к книге. Введение к книге. Kitabyň girişi, Вдоль. Вдоль. boyuna, Вдоль по дороге. Вдоль по дороге. ýoluň boyu bilen, ýol boyu, Вдоль реки. Вдоль реки. derýanyň boyu bilen, Вежливость. Вежливость. sypaýlyk, edeplilik, hoşamaýlyk, Вежливый. Вежливый. hoşamaý, mulayim, edepli, Вежливый человек. Вежливый человек. sypaýa adam, Великодушный. Великодушный. rehimli, rehimdar, Великодушный человек. Великодушный человек. rehimdar adam, Великодушно. Великодушно. rehimdarlyk bilen, Верить. Верить. ananmak, Я верю вам. Я верю вам. men size ananýarym, Вернуть. Вернуть. gaýtarmak, izin vermek, izin almak, Вернуть книги в библиотеку. Вернуть книги в библиотеку. kitaplary kitapxanaga gaýtaryp bermek, Вернуться. Вернуться. dolanmak, izine gaýtmak, Вершина. Вершина. depe, ýokary derece, Вершина горы. Вершина горы. dagyň depesi, Вершина славы. Вершина горы. şöhratyň ýokary derecesi, Взволновать. Взволновать. howsala salmak, tulgundurmak, alжyratmak, Взволнованный. Взволнованный. alжyranly, howsalaly. Egerde bizim kanalymyza agza bolmadyk bolsaňyz agza bolun we jaňjagy basmagy unutmaň. Video görüňize ýaranmasa like basmagy unutmaň.